Qasammasın ol bir zadi ki men canım soňa ne öde peygamber qatam içoti. Bizim Türkmenlerimiz hakka da qatam içmeden gorkýarlar. Seni peygamberden göndü dara. Sen vakti görýärsiň biri-birini urupdyr. Sen görýärsiň biri-biriniň hakyny ýipdir. Sen onada bir hak bilen nahakyň arasynda sen hakka şahit bolmak bolýan. Onda beýlekde barsaň eliň Kur'anyny da antışdyrýarlar. Hiç hakka antışmadan gorkma. Belki hakka görüp erti gün soňa şahit bolmalydygyny ýa-da gaýtsaň, şonda imanyndan gorkýan. Wallazina hum bi şahadatihim qaimun. Allah Taala. İmanlı adamların sıfatı näme? Öz şahit bermek bolanyna daýal durýarlar diýipdir. Wallazina hum bi şahadatihim, öz şahit bermekdigine onu dik durýarlar diýär. Yani hiç wagtda hakdan ýarmýarlar. Welewinki dädeti bilen agasyny görüpdir, gurşup duranna ha. Dädetiniň nahak Kur'anyna görüpdir, erti şahit bermek bolsa, dädetiniň elinde şahit bermek şo. Kim aýdýar şonu? Allah Taala aýtdy. Ya'dilu adl bolun diýär Allah Taala. Walaw ala anfusikum ötertiňe de bolsa diýär. Yani bir gurşup durdyň, toram görüp durdyň, sen nahak etdirdiň, sen ýan dogry diýip aýtdy şo Hudaý Taala. Awul walidayn ena taň da tertine diýipdir, adl bol diýipdir. Olar ena taň gurşupdyr, doganyň gurşupdyr, awul aqrabyn, hanady, familýaň gurşupdyr, sen de görüp durdyň, şunaň edipdir, şu nahak. O kadim Türkmen ilýalyk bir taýfa bolup burada da dohullaryny men taýfam dohulýa diýipdir, gapdandan dohulsaň, şoň Peygamber Hudaýsam näme diýär? Leysa min ummati diýipdir. Men ummatymdan nä kim? Men yagdibu lil asabiyya. Qur tätip tarafy qahar gelýär diýär. Aw yuqatilu lil asabiyya. Aw yuqatilu lil asabiyya. Qur tätip tarafy urşy, hak bilen işi ýok. Enem, atam, taýfam, tokmy diýjim, türkmenim diýip urşýar, bilýän? Yo türkmeniň göňde bir zat barmagy, iman. Türkmeniň edip duran urşy imany wara bolmasa bir amal goşuşmakla hakymyda ýok ýani. Leysa min ummati diýip tora. Men ummatymdan nä diýip Peygamber? Her kimiki yagdabu lil asabiyya. Ta'tip derekli, taýfam derekli, qur tätip hak bilen hakynda şyňa gahar gelýär. Aw yuqatilu lil asabiyya ya dawa şu ta'tip derekli dawalaşýar. Aw yad'u ila al asabiyya diýipdir. Ya şu qur tätipe dawat berýär. Ýa-ni tokmy tijiň ulasa her näme arkasynda durmalydyr. Ýene bir zat etmelidir diýip bilýän. Otam şu şeýle bolmaly diýdi. Peygamber sallallahu qatam içoti. Hakka qatam içmeden hiç wagtda çekilmeýän. Hak zaten şon teotada bar quri yalandan qatamdan gorkýany antysmeden bir benden haky ýany. Hakdan nahakdan adam bolýardyň. Näme diýsen hakka qatam şondan gorkma diýip wagt ekeden, gören daryň hak bolsa. Gören daryň hak bolsa hiç arga gatma. Arada bir geçenetden öňkürden muhtemelen hesap bilen bir miras bermeli bardyk. Odam şoň üçin bir sadar aklın diýme aýaklaryna göjek gutdyň, oda gulak atdydy. Eger ýarmy diýen men hakmy eten diýdi, erti men elden ýakanda diýdi. Dost men senden gorkamak dedim ben. Men Hudaýdan gorkan dedim. Hudaýdan gorkan sonra dedim. Sen elim ýakanda tutsandan näme tutmaly dedim. Sen halanyň dedim. Ýöne gaýratyp berme dedim Hudaýdan geçen ne dedim. Men oňa dedim men temin işim ýok dedim. Sen tehdit etdiň, etmediň bir adam Hudaýdan gorkmasa näme? O her näme de şeýdem. Hudaýdan gorkýandan gork, Hudaýdan gorkmaýandan gorkypdyrlar. Hudaýdan gorkýanyna gorkmaly üçin Hudaý diýip bilen göwne diýsen o da bir doga atsa, selam şäş bolan bolamaly. Hudaýdan gorkmaýanyna gorkmaly näme sedamylar? Näme sedamylar?